Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzda täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar 70-de başlaýas. Şu gün hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ahal welaýatyna iş saparyny amala aşyryp, Meýwe açyk paýdarlar jemgyýetiniň önümçilik işkemde onuň inžener tehnik düzümleriniň desgalary bilen tanışdy. Döwlet başlanymy o final toplumyny suwdan rejeli peýdalanmak we tutuş suw hojalyk ulgamyna degişli meselelere aýratyn ünsärdi. Ýer bilen hormatly prezidentimiz dikuçorda Ahal welaýatynyň Qaky trawyny tarapy gurady. Biraz wagtdan döwlet başlarymyň dikuçory Qaky trawyna ýerleşýän Meýwe açyk paýdary jemgyýetiniň ekin meýdanlaryny suw bilen üpçüne diýen suw götürji beketiň ýanyna gönýär. O esnaga toplumny hem tarapdan ýetirmek hem de onuň kuwatyndan netijeli peýdalanmak mehriban arkadagymyň başlandygyny Türkmenistanyň durmuşa geçirýän ykdysat strategiýasynyň ileri turýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz bu ýerde suw götürji beketiň suw eltiji akawatynyň hem-de suw durlaýjy desgasynyň işini sylap, bu desganyň teňki üpçünçiligi bilen gyzyklandy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew Meýwe açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň suw götürji beketleriniň häsiýeti aýratynlyklary barada gurrun berdi. Bu suw götürji beket dünýäniň iň öňdewarjy tejribesi esasyna guruldy. Bir suw Qaragum derýasynyň 630 kilometrinden tehnologiýalaryň soňky gadananlary bolan her biri 400 kilowattlyk tagatda 700 kub metr suw geçirmäge okyply 6 sany forja arkaly birinji suw beketine gelýär. Ondan soňra bu ýerden 12 kilometr golaý uzaklykda 61 metr beýiklikdäki ikinji suw götürji beketine, ondan 10 kilometr uzaklykdaky 62 metr beýiklikde bolan üçünji suw götürji beketine, soňra bolsa 5,5 kilometr uzaklykda ýerleşýän 60 metr beýiklikdäki göwrümi 70 000 kub metr bolan merkezi suw howdanyna goýýar. Bilşimiz ýaly ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başlanlygyny suw serişdelerini rejeli ulanmaga, ekin meýdanlaryny suwarmak meselelerine almy taýdan çemeleşmäge aýratyn uly üns berilýär. Şunun bilen baglykda suw hojalyk buğdagyny suwa aýagyly garamak ýörelgelerini hem-de ekologiýa ölçeglerine laýyk gelýän öňdewarjy usullary we tehnologiýalary ornaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Soňra hormatly prezidentimiz Meýwe açyk paýdary jemgyýetiniň birinji suw götürji beketiniň işi bilen gyzyklandy. Vice-premier Urad Gelliýew onuň öňümçi kuwaty, wezipeler hem-de teň käýfiýetleri bilen tanışdyrdy. Suw götürji enjamlaryň 7-siniň kereke edýän beketine suw Qaragum derýasynyň öz akymyna gelýär. Suw geçirjiginiň amumy uzunlygy 27,5 kilometre barabardyr. Hormatly prezidentimiziň başda durmagyny amala aşylýan o etnagy toplumyny hem tarapdan ösürmek hem de onuň kuwatyndan netijeli peýdalanmak baradaky strategiýa ýurdumyzyň ýakly pudaklaryny özgertmäge we döwre barplaşdyrmaga gönükdirilenler. O etnagy ulgamyna ýaýlandyrylan giňerimli özgertmeler ony diversifikasiýa bilen ösürmäge, sany tehnologiýalary giňden ornaşdyrmaga, dürli görnüşli ýokary hilli obagjyk ölümleriniň öndürilýän möçerlerini artdyrmaga ýardam edýär. Soňky ýyllarda bazar ykdysadetine iýlikderli geçilmegi, telekeçiligiň döwlet tarapyndan gollanmagy netijesinde obagjygyna hususy ulgam has işin häsiýeti eýbolýar. Türkmenistanda işewur düzümleriň netijeli işlemek üçin zerur şertleriň döredilmegi netijesinde daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öndürýän önümçilikler döretmek, ýurdumyzda azyk bolşugyny üpçün etmek, azyk haritlarynyň bäsleşigi okyplygyny ýokalandyrmak, olaryň eksportyny artdyrmak boýunça wezipeler çözmäge tallamly goşant goşýan döwrebap uğurdaş önümçilikleriň sany barha artýar. Soňra hormatly prezidentimiz Meýwe açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň işi bilen tanışdyryldy. Ol Meýwe hem-de beýleki göw önümleri öndürmek bilen meşgulanýar. Göýek bulut hem saýy, Meýweli atyz, datly Meýwe hojalyk jemgyýetleri onuň paýdalary bolup durýarlar. Jemgyýetiň umumy ekin meýdany 1200 hektara barabardyr. Meýwe açyk görnüşli paýdary jemgyýetine 345 iş orny döredildi. Hormatly prezidentimiziň degişi buyrugyna laýyklykda hojalyk jemgyýetleriň paýdalaryň her birine uzak möhletli ulanmak üçin Qaky trawynyň Watan Daýhan birleşiginiň çägininden 300 hektar ýer bölekleri bölünip berildi.
Gök miwe önümlerini hemde üzümü öndürmek üçin bölünip berilen yerlerin umum meydany 1200 hektara barabardyr. Gök bulut hojuluk jemgyýetiniň öýrençi kuwaty ýylda 370 tonna hoz, 520 tonna alma, 120 tonna garaly, 140 tonna şetdaly, 1500 tonna armut öndürmäge niýetlenenler. Hem taýa hojuluk jemgyýetine ýylda 180 tonna badam hemde 2100 tonna hurma öndürmek meýleşdirilýär. Miweli atyr hemde datly miwe hojuluk jemgyýetlerim badam öndürmäge ýürütülýär. Bu ýerde ýylda bir gymmatly önümiň degişilikde 340 we 320 tonnasyny almak gözüňde tutulýar. Ma'lum bolşaly, görnüşi bilen baglykda badam ter görnüşini azyk hökümine ulanýar. Tüýjük hökü önümlerini taýýarlamakda, dürli tagamlar taýýarlamakda goşunlar hökümine peýdalanýar. Ondan şeýle hem badam ýagy, goýultma we hatda tüýdem taýýarlanýar. Mundan başga da tutuş hojuluk jemgyýetleri boýunça göýek önümleri we beýleki önümleri, şol sanna banan we sitrus önümlerini ýetişdirmek üçin ýürütülýän tehnologiýa enjamlaryny üpsünedilen ýatyşganany gurmak üçin 80 hektar ýer bölünip berildi. Onuň öýrençi kuwaty ýylda 8000 tonna barabardyr. Hojuluk jemgyýetleriniň her birine degişi injener tehnik düzümler edildi. Ýollar çekildi. Towajy ammary hojuluk önümlerini gaýtadan işlemek boýunça önüm hanalary, ordaş, şol sanna hojuluk deskalaryny gurmak gözüňde tutulýar. Soňra hormatly prezidentimizden garamagna miwe açyk paýdary jemgyýetiniň ekin meýdanlarynyň ýerleşiginiň baş meýilnamasy hemde hojuluk ulgamna degişli taslamalar götürilendi. Vice-premier Urad Gelliyev Tuğ Bekediň 1-nji, 2-nji we 3-nji deskalary boýunça umum maglumatlar berdi. Tuğ birden suw howdan nakdyrlýar we soňra damjalaryň suwuşulgan boýunça ekin meýdanlaryna barýar. Munyň özi suwuň tygşytly harçlanmagyna ýardam edýär. Akabalaryň arasalygyny saklamaga mümkinçilik berýär. Ekin meýdanlaryny suwarmak işi awtomatlaşdyrylanlar we oňa sanyl gomarkaly gözükçi edilýär. Suw hojulugy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Baýjanow suw howdanlarynyň göwrümini giňeltmek, suw tygşytlaýjy öňdebaşy tehnologiýalary ornaşdyrmagyň esasyna suwdan netijeli peýdalanmagyny üpsün etmek boýunça ýurdumyzda amala aşyrýan işler barada hatabat berdi. Soňra Obagçylyk we Daşky şow goramak ministri Altyýew möhümlerin obagçylyk işleriniň şol sanna agrotehnik kadra laýyklykda gowaça we bugda ekinlerine iýdek etmegiň barşy gallar ona guramaçylyk taýýarlyk görmek boýunça geçirilýän çereler barada hatabat berdi. Şeýlekem döwrewap tehnologiýalar arkaly ekin meýdanlaryny suwarmak işleriniň alınıp balyşy barada edildi. Soňra Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň ýol başçysy Hudaýberdiýew Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň suw hojuluk deskalaryny gurmak, hususanna suwuň 35-50 götürüm tygşytlanmagyny üpçün etmäge mümkinçilik berýän tehnologiýalaryň esasyna hereket edýän suw götürji beketleriň gurulşy boýunça alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Tasamalaýaklykda suw degişli deskalaryň kömegi bilen 28 kilometr uzaklykda Garagum derýasyndan 180 metr belentlige çykarylýar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Glyjew gözegçi edýän sebäplerindäki işleriň ýagdaýy hemde degişli pugdaklarda alınıp balyan işler, şeýlekem suw hojuluk işleri boýunça görülýän çereler barada hatabat berdi. Şeýlekem Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow obagçylyk ulgamyna alınıp balyan işler we şunuň bilen baglykda suwdan rejeli peýdalanmagyň kämil usullaryny ornaşdyrmak boýunça görülýän çereler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz taslamalar bilen tanışyp, obagçylygyna suw terişlerini tygşytly ulanmak maksady bilen ähli işleri, am derýadan gelýän suwy aktyrmakdan başlap, ony ekin meýdanlaryna getirmäge çenli gözükçülükde saklamagyň zerurdygyny beledi. Şu maksat bilen öňdebarjy usullaryň bu ýolgamda alma gazananlary hemde dünýäniň iň gowy tejribesiniň esasyna düzümleýän deskalary gurmak boýunça işleri dowam etmek wajypdyr. Milli liderimiz şeýlekem türkmen telekeçileriniň iri taslamalary hemde özgörtmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmäge işin gatnaşmagynyň mümkindigini öňsüzekdi. Şunuň bilen baglykda döwlet başçylary telekeçileriň öz işinde innovasiýalardan sanyl gomy, almy tehnolog gazananlary iş tejribesini giňden ornaşdyrmakdan ugur almalydyklaryny belledi. Ýurdumyz suwy rejeli we netijeli ulanmak işine uly tejribe eýeder. Suwa aýagly garamak türkmen halkyna gadymdan bäri maksusdyr. Häzirki döwürde bir parataty däpleri ýurdumyzda tebigaty, hususan suw terişlerini goramak boýunça amala aşyrylýan maksatnamalaryň çärelerde urdaş taslamalar durmuşa geçirmekde öz beýany tapdy diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şol taslamalaryň ataryna Garagum tehrasynyň merkezinde teýätin gidrotehnika deskanyň alternatyw türkmen köyüniň gurulşygyny görkezmek bolar. Bu köl ähli wagtda uly ähmete ýa bolmak bilen çäklenmän eýitim ekologiýa we durmuş wagtda da üreýän wajypdyr.
Weýkeşleriň suwlaryny gaýtadan ulanmak meselesini çözmäge gönükdirilen bir ägir turu taslama Türkmenistanyň daş gurşawy aýygly garaýşynyň aýdyň misalydyr. Şol taslamanyň durmuşa geçirilmegi netijesinde ekin meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmakdan başga da ýurdumyzda suwuň ähtiýaçy goradyr edilýär. Şonuň bilen birlikde bir taslamanyň durmuşa geçirilmegi Merkezi Aziýa sebitiniň ekologiýasyna oňyn täsir edýär. Soňra hormat prezidentimiz suw serişdilerini rejeli peýdalanmak bilen baglanyşykly geljekde amala aşylmaly işleriň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Degişli ýol başlary bir ugurda ýöňde goýulan meýilnamalary ýerine ýetirmek işleri bilen baglanyşykly hatabatlar berdiler. Hormat prezidentimiz hatabatlar dinläp, degişli ýol başlary tuğaçylyk meselelerini çözmek hemde almy çemeleşme esasyna bir puwdagy ösürmek boýunça amala aşylýan işleri mundan meýlekde kämilleşdirmäge degişli anyk taşyklar berdi. Döwlet başçylygynyň belleşýäli owa ujrogyny durnukly ösürmek hemde azy gowpsuzlygyny powturandyrmak maksady bilen tygyşytlaryjy tehnologiýalary, ýöňde barjy tejribäni we bulgamda almyň iň soň gazananlaryny ornaşdyrmak arkaly suwdan peýdalanmagyň netijeligini ýoklandyrmak zerurdyr. Suw serişdilerini dolandyrmaga, orduş tüzümleri döwre waplaşdyrmaga, täze puwduklyň disgalary, suwarşylgamlaryny gurmaga toplumlaryň oýlanşykly çemeleşme zerurdyr. Ekin meýdanlary suwarlanyny, ekinleriň dürli görnüşler üçin suwuň sarp edilişini hemde ýerli toprak gowa şertlerini gödeňde tutmak möhümdir. Hormat prezidentimiz şeýlegem dürli owagyjyk öýünlerini, şol sanyna göýe öýünler we meýweleri geçişdirmäge almy taýdan çemeleşmegiň zerurdygyny belläp, göýe öýünleri gaýtadan işleýän ulgamyň öýrençi kuwatlyklaryny döwre waplaşdyrmak hemde artdyrmak boýunça degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz häzirki wagtda suw meselesine uzak möhletli geljek üçin umumy dünýä ödüş meýilnamalaryndan üzüňlükde garamagyň mümkin däldigini belledi. Şoňa görä Türkmenistan sebit we ähli derejede suw diplomatiýasyny ilerletmek, suw meselelerine halkara hukugynyň amumy ikrar edilen hadarylarynyň öýdary hormat goýmak we beýiklikleri nazara almak esasyna hemde awraýly halkara guramalarynyň gatnaşmagyna garamak we çözmek ugruna iýligderli çykyş edýär. Hormat prezidentimiz owagyjylyk hünärmenleri we alimler bilen birlikde işläp, tutuş halkymyzda we ýurdumyzda bereket çeşmesi bolup hyzmat edýän Garawum derýasynyň suwunyň tygyşytly peýdalanmagyna möhüm üns berilmeligini aýtdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz derýanyň ekrançylygy, bagçylygy, mallarçylygy, aýratynda balykçylygy ösürmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny belläp, bu wagtda birnäçe öwüt ünneglerini berdi. Şonuň üçin hem derýanyň suwuny rejeli peýdalanmak maksady bilen suwarşyň täze usullarynyň işiň peýdalanmalygyna we bugra sanly ulgamyň häzirki zaman tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmalygyna üns çekdi. Hormat prezidentimiz öňde durýan wezipeleri netijeli ýerine ýetirmekde üstünlikleri arzu edip, bir ýerden dik uçarda paýtagtymda tarap ugrady. Ýurdumyzyň Ahal Balkan Daşowy Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerini bolan maslahatlarda hormat prezidentimiň 3-nji maýda sanly ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollar keskinli. Maslahatlara welaýat, şäher we etrap häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, welaýat derejesindäki idara kärhanlaryň ýorbaşlary we beýleki degişli adamlar gatnaşdylar. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini şuwunyň baş wezipeleri hökmüne käýetdirdiler. O senat toplumynyň Türkmenistan parahaçylygyň öňsüň watan ýylnyň gally urugyny akşam taýýarlyk görmeň, her bir işi ýürüti meýilnama laýyklykda ýerine ýetirmeň möhümdigi bellenli. Ýurdumyzyň gallaçylary her ýyly ag ekinlerden bol hasyl alman kämil tejribesini topladylar. Bu asly dep şu ýyl şuny mahsus bolmalydyr diýip çykyşlardan aktarly. Bu mewsimi ýokary guramaçylyk derejesine geçirmäge häzirden aýratyn akşam taýýarlyk görmek möhümdir. Gally ýygnaýjy kampaniýalaryň bökdönçli işlemekler üçin olary ýene bir gedip gözden geçirmek. Ýygnalan hasyly harmanxanalar daşaýan awtologlaryň bir kemsiz taýýarlamak möhümdir. Galla kabul edýän harmanxanalar we ammarlar mewsime taýýarlamak boýunça da maksady okul işler ýerine ýetirmeliler. Gowaçy ekşi belinen möhletlerde tamamlandy. Olara ýokary derejede ýyda etmeň, ötüş tuwun tutmaň, ekinleri ziýankeşlerden ygtybarly gorumaň, göýök we bakçy ekinleriň ýer almanyň bol hasylyny kemale getirmeň wezipeler bardy-da, maslahatlarda jikmejik gurrun edildi. Yer eýelerini mineral dökünler bilen üpçün etmeň, gan şugunlarynyň kemde şalynyň ekşini öz wagtyna geçirmeň wezipelerini de üns şekilli. Häzir günleriň her bir portadyny ýerine ýetirilýän işler ýylyň ýokary netijeler bilen jemlenmegiň kepildir diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Şoň ýaly maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny ýokary derejede ýyda etmeň, hemde piýlanyň bol hasylyny kemale getirmeň wezipelerini de aýratyn üns berli.
Hormat prezidentimiň ýöreýte kararlaryna hemde owa özgörtmelerine laýyklykda bina edilen disgalarda işleriň alınıp barylşyna dogly seljerme berildi. Şanly garaşdyrmanyň 30 ýyllyk bayramy natybetli ulanmaga berilmegi göz öňüne tutulýan disgalarda işleriň gurulşyna aýratyn üns berildi. Olar belenen bökletlerde ulanmaga berilmeliler. Hemde hil derejesi boýunça aýratyn tapawutlanmalylar. Şunu hiç bir iş ünsen düşürilmeliler diýip çykyşlarda aýdyldy. Owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ykdysadytyň ähli ulgamlarynda meýilnamalarynyň berjä edilşi dogrusyny aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar milli liderimiziň bu wagtda ähli şertler dördüp berýändigini ünsçekdiler. Bu bolsa wezipler üstünlikli ýerine ýetirmäge dol mümkinçilik berýär. Mektep okuwçylarynyň tomuska diň jalşyny ýokary derejede geçirmek üçin häzirden alad etmek möhümdir. Şoň üçin hem diň jalş merkezlerini möhüme taýýarlamak işlerini göwnüja ýerine ýetirmek boýunça weziplerde üns bermek möhümdir. Şu aýda bar bolan şanly finleri belläp geçmeň weziplerim maslahatlarda üns berilen meseleleň biri boldy. Bu wagtdaky işler aýratyn gözegçilikde saklanmalylar diýip çykyşlardan aktaldy. Welaýat häkimliklerine geçirilen maslahatlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barylýan işleri, bilim, saglyk goraýyş, medeniýet we sport ulgamlaryny işleriň gurulşyny, hormat prezidentimiň odol beren tawşyrıklarynyň ýerine ýetirilişine de seljerme berildi we wezipler kesgitlenildi. Maslahatlara gatnaşyjylar hormat prezidentimiň hoşallyk sözlerini aýtdylar. Sany ulgam arkaly geçirilýän innowasion tehnologiýalar önümçiligi ornaşdyrmagyň meselleri atly halkara ilmi amal masadynyň üçü gurdaky işi hünärmenlerde, alimlerde uly gyzyklanma döretdi. Möhüm taryhy sene Edi Diyarbakır garaşlygynyň 30 ýyllygına başlanyp geçirilen bu forum berkarar döwletimiziň okkully innovasiýa ötüşini ýurdumyzyň ilim bilim ulgamynyň gazananlarynyň ähmiýetini beýan etmekden ibaretdir. Halkara ilmi malumatlarynyň innowasion ykdysadyýet ötüşleň gözbaşatly bölümi Ilimler Akademiýasyna geçirildi. Çykyşlarda garaşdyrlyk ýyllar içinde Türkmenistanyň ilmi we tehnologiýalary ösdürmekde ägirt uly ösüş gadananyny bellenildi. Türkmen alimleriniň ilmi gurda gadananlary muňa şaýatlyk edýär. Olar ykdysadyýetin köp ulgamlaryna netijeli peýdalanýar. Maslahata gatnaşyjylar ýurdumyzda amatly içerki syýasy ýagdaýyň kemale gelmegine arkada prezidentimiziň aýratyn ornuny bir agzdan bellediler. Munyň öýde ilmi barlygynyň işçileşdirilmegine, ýokary hünärli işgärler taýýarlamagy, halkara hyzmatdaşlygy ösdürmäge ýardam berýär. Halkara ilmi malumatlarynyň ýagşy ýyly Qaýwadynaky Halkara Nebit we Qaz Uniwersitetine geçirilen bölümi Nebit Qaz pudugyny innowasion tehnologiýalar ornaşdyrmagyň ähmiýeti diýilip atlanyrly. Bu online maslahatynyň bölümçesine dünýäň 8 ýurdundan çykyş edenler 20den gowrak hemde maslahata dinleýiji hökmüne gatnaşyjylaryň ýüze golaý belli galyndy. Olaň hataryna Russiýanyň Birleşen Arap Emirlikleriniň, Azerbaýjanyň, Germaniýanyň, Kazakstanyň, Ukrainanyň, Özbegistanyň wekilleri bar. Bu çäre gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we anaşmak ýerli ýylyp aglan etmeginiň ähmiýetini agtadylar. Bulan ýaklaty yer ýüzünde parahatçylyk we abadançylyk puwtulanyrma ugruna ilmi diplomatiýanyň dawaranýanynyň aýdyn tutnamasyr diýilip maslahatda bellenildi. Halkara ilmi malumatlarynyň telekommunikasiýalar we informatika institutuna geçirilen bölümi maglumat we telekommunikasiýa tehnologiýalary hemde halkara hyzmatdaşlyk diýilip atlanyrly. Ýön gowdaşary ýurt tejribesini öwrenmegiň, halkara ilmi alşmalary işleňleşdirmegiň, beýleki döwletleriň ilmi idaralary, uniwersitetleri hemde iri bilim merkezleri bilen innovasiýa tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmaga ýardam berýän ýakyn hyzmatdaşlygyň ähmiýeti çykyşlaryň içinden erşargaç bolup geçdi. Möhüm taryhy sene Edi Diyarbakyr'dan garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanyp, Ilimler Akademiýasynyň we Bilim Ministrliginiň guramagyna geçirilen forumyň maksady berkar döwletimiziň okuluny innovasiýa ötüşini, ýurdumyzyň alan bilim ulgamynyň gadananlarynyň ähmiýetini beýan etmekden ibaret boldy. Ahriman arkadamyzyň Türkmeniň döwletlik ýolgofatly kitabynyň özbek diline çap edilmegi halkymyzda, jemgyýetimizde uly buýsançly duýgularyny dörden waka boldy. Şu münasibetli geçirilen şäherler giň germeýe bolýar. Türkmeniň döwletlik ýörelget kitabynyň özbek diline neşir edilmegi münasibetli Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň owa hojalyk toplumy bilen bilelikde geçiren matlagdy işen häsiýete betlendi. Matlagda çykyş edenler gahryman arka dağımyzyň her bir işde Türkmeniň aňyrdan gelýän ýörelgelerine dayanýanlygy, her bir işlerine Türkmeniň edeb ekramynyň jemlenenligi, her bir tutumlaryň ilimidi, ýurdumydy, dünýäni beýgeltýänligi barada bellep geçdiler.
Matlagdyň dowamyna arkadagy prezidentimiň Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi kitabynyň özek diline neşir edilmegi, iki goňşy ýurdun döwlet başdanlarynyň ýygydarly tagallaty netijesinde türkmen özek gatnaşyklarynyň hiltaýdan täze derejede çykýandygyna aýratyn nyktaly. Bellenşýaly, hoşniýetli gatnaşyklar ýaşlyň watansöýçilik, insanperwerlik ruhyna terbiýelenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi kitabynyň özek diline neşir edilmegi münasibetli matlagatlar Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyny, Türkmen Owa Hojalyk Universitetini, Murat Garif adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetine geçirildi. Matlagatlarda çykyş edenler dostlugyny hyzmatdaşlygynyň ýygydarly ösürilýändigini nyktadylar. Muňa iki goňşy halkyň gatnaşyklarynyň hiltaýdan täze derejede çykýandygyny aňlatýar. Döwlet başdanmynyň zihinden dören Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi kitabynyň özek diline neşir edilmegi özök halkynyň arkadagy prezidentimiň eserlerine uly gyzyklanma bildirýändigini alamatlandyrýar. Türkmen we özök halklary gadymy döwürlerden bäri bir-birege eginleş bolup, dowatlykly ýaşap, bir derýanyň suwundan agdy birlikli peýdalanyp gelýärler. Bu bolsa umumy taryhy däpli surlary bolan halkyň özara gatnaşyklarynyň ýygzamlaşýandygynyň esasy şertini emele getirýär. Çykyş edenler 2020-nji ýylyň halkara parahaçylyk we ynanşmaň ýyly diýip eglan edilmeginiň hem dünýäde dolu gollanýanyny belläp geçmek bilen parahaçylyk we ynanşmak düşünjeleriniň hat şuňur ähmiýeti barada aýdyp, ynanşykly gatnaşyklaryň dostlugynyň hasy berkemegine hyzmat etýändigini bellediler. Şeýle-de gahrman arkadagymyň başçylygyna biziň halkymyzyň döwletçilik ýörelgeleriniň bütün dünýäniň ýörelgetine öwürlýändiginiň şaýady bolýanlygymyz buýsançly bellenip geçildi. Dost olmak, dogun bolmak Türkmen özek gatnaşyklarynyň esasyny düzýär. Halkymyzyň asyrlyň jümmüşinden gelýän milli däp desturlaryna hormat goýmak, olary döwrüwap derejede ösdürmek, hemem ýaşlyň arasyna wagt etmek barada gurrunlary da uly orun berildi. Mehriban arkadagymyzyň Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly kitabynyň özek diline çap edilmegi halkymyzda, jemgyýetimizde uly buýsanç duýgularyny öreden waka boldy. Bu kitap iki goňşy halka birleşdirýän, asyrlyň dowamyny taryhy we meden taýdan ýoly goýulan özara hoşniýetli erke esaslanýan netijeli döwlet gatnaşyklarynyň öz bolşyny nişanyny öwürli diýip çykyş edenler bellediler. Matlagda gatnaşanlar berqarar watanymyzyň awraýyny ýer ýüzüne belende gallyrýan hormatly prezidentimde hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiň Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly kitabynyň özek diline neşir edilmegi münasibetli Aşgabat şäheriniň sporty ýaşlar siýasaty baş müdürligine, Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining döwlet kitapxanasyna, Hydyr Derýaýew adyny molumçylyk mektebine geçirilen matlagatlar işçiň käseti betlendi. Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi kitabynyň özbek diline neşir edilmeginiň halkymyz üçin uly hormatdygy Ahal Balkan Daşowdlewap Mar vilayet häkimlikleriniň guramagyna geçirilen maslahatlarda bellenilip, ýakyn goňşulyň birek-birege hormat goýmak esasyna ýoly goýan gatnaşyklary halkyň awadan durmuşynyň kepili bolup durýar. Bu bolsa özara tejribe alşmak, iki ýurdun we halkyň ähli ugurlar boýunça ýeten derejesi bilen tanışmak babatyna, aýratynam iki ýurdun ýaşlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmekde ähmiýetlidir. Maslahatlara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň başdanlygyna amal aşyrýan parasatly siýasatda agdyberlik ýörelgelerine aýratyn üns berilýändigini belläp geçdiler. Häzirki döwürde Türkmenistany özbek halkynyň we Özbekistany türkmen halkynyň wekilleriniň agdyberlikde ýaşaýanlygy we bilelikde halal zähmetiň köýdürini görýändigi goýançly ýagdaýdyr. Bu bolsa türkmen we özbek halklarynyň arasynda hoşniýetli gatnaşyklaryň barha ösýändigini we onuň iki halkyň behwidine ýygdarly giňeldilýändigini görkezýär. Maslahatda türkmen we özbek halklarynyň özara hyzmatdaşlygyna, medeni insanperwer gatnaşyklaryna möhüm ornuň değişidi bellenilip, munyň özi Türkmenistanyň betaraplyk, parahatçylyk söýjülük esaslaryna dayanýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şeýlelikde bu gatnaşyklaryň ýaşary milli edep tere bermek bilen baglanyşykly işlerde şol ýörelgeleri giňden wagt etmek, olaň many mazmunyny ýaş nesillere düşündirmek ýaly bir näçe ugurlar boýunça işleňleşdirilýändigi barada aýdylýar. Häzirki döwürde medeni insanperwer gatnaşyklaryny ösdürmek, aýratynam sebitiň döwletleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ýermini giňeltmek, uguruny döwlet derejesinde ýygdarly tagalla edilýän üçin arkadagy prezidentinde çoňur hoşallyk sözler aýdylyp, şeýle-de maslahatlara gatnaşyjylar halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek, ýurdumyzda medeni insanperwer ugurlar boýunça netijeli işleri amala aşyrmak üçin döredilýän hemme taraplaryň mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, bu ugurlaryň mundan beýlegem ýygdarly ösülmeni münasip goşuşykdyklaryny anandyrdylar. Watanymyzyň ýüregi gözel Aşgabatyň şanly 140 ýyllyk toýy giňeri bilen bellenýär.
Paýtagymyzyň gözel künjeginde ýerleşýän arkada seýilgäkinde ýurdumyzyň medenet we synowy satlarynyň, estrada aýdymçylarynyň, dörejlik işgärleriniň, ýazyjy şahylaryň, alymlaryň şeýlede Türkmen Döwlet Medenet Institutynyň dörejlik toporlarynyň atlaşmagyny arkadagyň synowy sen Aşgabat adly aýdym salla bayramçylyk dawarasy geçirildi. Garaşdy Baky tarap Türkmenistanyň paýtagty, Merkezi Asyanyň merjen şäher bolan Aşgabat şäheri ähli halkymyzyň söýgüsine hem mehrini beslendi. Muqaddes garaşdyrlyk ýyllaryna arkada prezidentimizin şäher guruluşyk binagerlik maksatnamasynyň esasynda bütünlüği diýen ýary täzeden gurulýan, tutuşlugyna ak mermeri beslenýän paýtagtymyzyň taryhy hemde şöhretli şu günni synlaýan adamlar Türkmen döwletiniň paýtagty, aşyklar şäheri Aşgabatyň nurany günnüzleri, uwadan gijeleri, berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň depkini özüşleriniň binýadynyň miýdemezligi bilen ýakynan tanşýa. Türkmeniň guran beýik binalary, depesi göge ýetýän minaralary, pederlerimiziň binagerlik senediniň köküniň gaty alyslary uzaýanynyňdan habar berýär. Nesillerimize ebedi miras galan şol senet bugün arkada prezidentimiziň taýsy taýlanmaları netijetinde beýik sunugy derejetine getirildi. Mehriban arkadağımızın binagerlik şäher guruluşyk maksatnamasynyň esasynda günü-günden pajarlap öýtýän paýtagtymyz bolsa, milli binagerlik sunugutymyzyň iň soň gadananlarynyň Ýewropa biçigleri bilen utgaşdyrylmagynyň bütünlüği diýen ýaly täzeden gurulýar. Baş şäherimizde döredilýän täsin desgalar kaşaňlygy, gözelligi, öz boluşlygy, Türkmeniň arzuwyny hem ruhyny mundan nurana geljegi umydyny beýan edip bilgenligi, halkymyzyň bu ýysanjyny, guwançyny özüne jem etýänligi bilen aýratyn tapawutlanýar. Bayramçylyk dawrasyna gözel paýtagtymyzy wasp edýän belin dowazly aýdym saatlar, şahirliň çeper dille okan şagyrlarydyr, dörejlik işgärleriniň, jurnalistliň, alymlaryň ýürek buýsançlary, watandaşlarymyzyň köňüllerine buýsanç we şatlyk paýlady. Bayramçylyk dawrasyna gatnaşyjylar bagtyar halkymyzy bagtyn gujogyna, eşretin goýunyna ýaşadýan gahrman arkadagymyza alkyşlaryny beýan etdiler. Hormatly adamlar, Norsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 4-nji maýda saat 20-den 5-nji maýda saat 20-nji boljak wa barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan 7 sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefne 12-17 gradus, gündüzüne 25-30 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 17-22 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, az kem ýagşy ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kulmatardan 7 sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefne 14-19 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ýagşy ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kulmatardan 7 sekundy 6-11 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefne 12-17 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan 7 sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefne 15-20 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Daşowut welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, günorta kulmatardan 7 sekundy 6-11 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefne 15-20 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan 7 sekundy 8-11 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijefne 15-17 gradus, gündüzüne 27-29 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 5-ni magnet hadisasynyň gowşok täsirli saklanmany araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurynyň kadydan 6 göterim artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin
ağız burun örtüklerini ulanmagy, eşelde ýaz bastynda howanyň derejesiniň üýtgeýäniň nazar alyp, basyla görä gelmegi maslahat berýäs. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň istenik bastynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüni aty watanymy Türkmenistan ýakly wagtlarda düşüretsen ýa. Ýakly şoň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş sağ olun,